Assalamu alaykum mehman iyleşler. Bugün meni mikrofonun karşısında görüp belki gen alan olmaňyza mümkin. Men beýtmek bilen özümden ustad alpajdyryçy bolmak. Bärde maksat meşhur sunuga işgärlerimizin kafiýe tapyjylyk okuýuny barlamak, hem mehman halkymyzy, ýagny sizi Täzil bayramı bilen ajaýyp görnüşde gutlamak. Hananna başladyk. Boy Täzil şeýle bolsun. Açaklar doğalsın nağmata. Zehinler getirsin gosa. Eltme taşlar çağlar ara. Gülör yüzler çağılar. Atacaklar şampan olsun. Dargamayan talpan olsun. Oynamasın häsiýet kılık. Oy begelsin adamçılık. Hergiz duçar etme gutsa. Derman vergin dersli hassa. Aman olsun dik başımız. Koy uçmasın bagt başıma. Bayramlara mübarek ver. Ağöylere ak bebek ver. İnniki yıl täze yılla goşa bebek ver. Ekiz bebek ver. Bağıt bezesin öy eyvany. Nerwan diýmesin kiwany. Gızgın yürek vergin. Öýlerniňme börek bergin. Mele mıstık çörek bergin. Boy kelte olmasın. Uzun oýly derek bergin. Dillerimize salam olsun. Kellelerde plan olsun. Avat olsun köşköşeler. Oy ağlamasın geceler. Bu yıl aydım sağlı olsun. Bu çok oğulga gildi olsun. Her kim barını berjek olsun. Boy erkekler erkek olsun. Vat bergöwün hoşluklara. Gülör yüz ver başlıklara. Täze günler gülýaly bol. Bakı gelin yıl yalı var. Öňe bolsun kıssagymyz. Aşın barkarısı kalmaz. Beren zadyň minnetletme. Rap dinler, gep dinletme. Daim dinlep oňmal etme, öýdäkini öýkör etme. Näme merse uzagyndan mer, şipriyal solmal etme. Bolly bundan agretme. Günler günlerden saylansın. Öýlenmedikler öýlensin. Aýdyň gelsin. Şeýdip ýylameňdesin. Giden gyz ağlak gelmesin. Täze gurulan öý köpersin. Şey dip bir de toy köpersin. Güýtköse de hak-halymyz. Özgörmesin, tesbihimiz. Bolsun iller ak bagta ýar. Uzak yaşasın arkada. Adamlar ak atly bolsun. Bayram